Mehman vatandaşlar, binaların, öýleriňiziň, otoglaryňyzyň bedegine bede goşşak, dürli lustralaryň, spot çyralaryň, diwardaky bralar bilen birlikde öýüňizi hasam bedejek köp türlü enjamlary siz biziň paýtagtymyzda yerleşýän Hilli dukandan satyn alyp bilersiňiz. Mehman dogalar, gelin Hilli dukanyň haryklary bilen giňişleýin, tanış bolalım. Hormatly müşteriler, Hurstal we Hurstal aynadan şelpeli, ägürt uly lustralar Hilli dukanyna size garaşýar. Siz öýüňizi has, rahat ýagdaýa getirmek isteseňiz, onu Hilli lustralar dukanyna köp sanly, köp türlü diýwar çyralaryny, bralar, şeýlede pultly, lampasyz bir näçe çyralaryň gürli görnüşlerini, 3 reňkde ýanýan lampaly çyralary saýlap satyn alyp bilersiňiz. Dukany inni öz haryp önümlerini hasda köpeltdiler. Inni diňe bar bu dukanyna lustralar, diýwar çyralary, sport çyralaryndan başga da bir näçe bede görnüşleriniň köp dürli görnüşlerini tapyp bilersiňiz. Öýlerine amatly atmosferany döretmeyi halaýanlar täze interior bedeglerine uly baha bererler. Hilliniň assortimentlarynyň siz küýdejikleri, heýkeljikleri, aynalardyr, bir näçe guldanlaryň ähli köp görnüşlerini tapyp bilersiňiz. Hilli lustralar dukanyna lustralaryň, şeýlede çyralaryň sow görnüşlerini häzirki wagtda 40 götürmeçeli arzanladyş dowam edýär. Hormatly raýatlar, siz bu mümkinçiligi duşuňyzdan geçirmäň, iň amatly lomoy bahalardan dürli lustralary, spot çyralary, diýwardaky bralar bilen birlikde öýleriňizi bedejek bede önümleriniň dürli görnüşlerini ýa-da Hilli dukany barada gyzyklandyrýan sowallaryňyz bar bolsa, şu görýän telefon belgileri bilen arkaýyn habarlaşyp bilersiňiz. Şeýlede ekranyny görkezlen salgylardaky dukanlara baryp, saýlap, satyn alyp bilersiňiz. Hilli lustralar dukanynyň haryklary bilen öýüňiziň gözelligine gözellik goşuň.